Ýurtdaşlar ene şu tunnel 7 7 kilometr uzynlygy deňziň aşagyndan gidýär. Häzir şu taýdan girýär. Ine häzir ine aşaklygyna gidýär häzir görýäňmi dik aşak. Şu 3,5 kilometr aşak gidýär, onsoň 3,5 kilometrem e, dik ýokaryk galýar. Ine ylymly, bilimli milletiň gurply döwletiň e, gurýan tunnellerem şular ýaly. Bi Norwegiýaň iň bir demirgazyk bölegi şu Nordkap diýilýär. Ine şu taýda ine şu köprü bar. Köprü diýende tunel. Ine dünýäde iň uly tunel suwuň aşagyndan geçirilen. Üstümizde deňiz bilemok. 100 metrmi, 200 metrmi? Şoň aşagyndan ine şu tunel gidip barýar. Seret. Ana. Şony görkezeýin diýdim size. Ya bizde bolsa bir ýylda 100 samolýot uçmaýan aeroporda ine 3 milliard 4 milliard pul harçladyk diýip ýalan sözläp halkyň hakyny iýýärler ýa hazynaň puluny ogurlaýarlar. Bärde bolsa ne öňki aýdyşym ýaly ýaňky bir Norwegiýaň hazynasynda gelejekki nesilleriň hasabyna 1 trillion 300 milliarddan gowrak pul ýatyrylan. Şol pulam açyk görnüp dur elektron ýemede, tabloda. Her sekuntda näçe pul üstüne düşdi ýa prosent belli. Sebäbi o pullar bankda ýatyr, ýeme doňdurylan akda aksiýalara, banklara ýatyrylýar. Şol şo puluň üstüne-de şol aýlanyp duransoň girdeji girip durdy. Ine diňe şo bir nebite ýa biraz şu gaza baý bolan azajyk ine Norwegiýa ine şuň ýaly edip ýaşap bilýär. Şulaň halkam türkmeniňkiden kän däl. 4,5 million ilaty bar. Ýöne şulaň hemmejik zady üpjün. Men ozalam görkezipdim size birnäçe ýerde. Ine şular ýaly ine şu döwletde ynsan üçin gurlan döwletleriň biri ine şu Norwegiýa, beýlekisi Şwesiýa, üçünjisi Finlýandiýa. Bir garaz şu daş töwerekdäki haýsy döwlete aýlansaň şoň ýaly durmuş Daniýa, Niderlandlar, Gollandiýa, hemmesi ine Germaniýa, ösen-ösen döwletler. Näme üçin şo döwletleriň milletleri ýaşap bilýär? Biziňki ýaly 70 dürli baýlygam ýok. Ýöne biziňki ýaly gedaý halkam ýok-da. Ine şu näme üçin diýen soraga biz hemmämiz öz ýanymyzdan jogap tapmaly. Ine ine dik deň ortasyna geldi ine şu taýsy ortasy. We üns berseňiz indi ýol ýokaryk galyp gidýändir şu mal ýuwaş ýuwaşdan. Ana öňümizde bir maşyn bar, boldy. Ana gidip barýar. Indi serediň ýol ýokary galýar tunneliň içi. Ine üstümizde mana şol şu tarapam gabalga aşagam bir turbanyň içinde barýan ýaly diýip duýýan men özüm ýöne kislorod hemme zat Ýa arassalanyp dur ine. Ilkinji gezek we deňziň aşagynda skafandrsyz ine geçip barýar. Bir akwarium ýaly görüp bolanakda daş töweregindäki şol aýnadan bolan bolsa onda balyklary görüp bolardy-da içinde ýüzüp duran. Bolýa ine. Şuň ýaly ynsan akylynyň ýetmejek derejesi ýok ekende kardeşler, ýurtdaşlar görüň ine. Seret, eý bolýan zatlar. Oturyp oturyp haýran galýan. Bu döwletleriň ýolbaşçylary, hökümetleri şu döwletiň, ýurduň, halkyň, milletiň girdejisini ýene halkyň özüne sarp edýär ýa gelejekki nesillere. Bizde bolsa hazynamyzda kör köpük pul ýok-a, gelejekki nesiller şu günkülere ýok hiç zat. Onsoň biz näme üçin bulara e, çekip çydap oturmaly diýen sorag bardy. Şu soragy her bir adam özüne berse, e, çözgüdini tapar diýen mende ullakan umyt bar. Siz pikir etmäň, her sapar şu Halmyrat aga size ýatladyp dur ýa zeýrenip otyr. Ýok, men janym ýanyp öwrülýän sebäp şu ömür diýlen zat bir gezek berilýär. Biz öwrülip bu dünýä geljek adam däl. Şu ýeke durmuşymyz, ýeke ömrümizem şeýdip gul bolup ýaşap ötjek bolsak, onda asla dünýä gelmegimiziň zerurçylygy ýok eken. Onda-da 21-nji asyrda. Men şu zatlara oturyp-oturyp haýran galýan. Biziň milletimiziň şu şunar ýaly naýynjar durmuşyny görüp. Bir. Bir sagatda şularyň ählisini silkip egninden ýa depesinden düşürmeli millet sesini çykarman otyr. Onsoň näme pikir etmeli biz özümiz? Bu daş-töwerekdäki döwletler-ä indi türkmen bir milletem diýip bagyşlaň ol hasaba alanaklar sebäp görüp otyrlar-da biziň nähili derejede ýa nähili durmuşda ýaşap oturanymyzy. Hatda şol beýleki Merkezi Aziýa respublikalaryny alaňda-da biz şolardan hem bäş-on dereje aşakda otyrys. Ine bir wagt gyljyndan ganlaman türkmen indi ýere sokuldy. Şonuň üçin men ýene-de pikir edýän, ine gutardy şu taýda tünel häzir ýagtylyga çykýar. Hany. Serediň hany daglar. Hany o gapdal ine deňizmi, okeanmy? Daglary bilen biziň Köpetdagymyza meňzeýär. Kän ösümlik ýok. Ba ýerinde-de şo suwullar gezip ýör, ýuwaş ýöne. Şular ýaly ine. Ine şeýle bir iň eme Ýewropaň iň bir emesi, e, e, nähili demirgazyk çeti şu. Şundan aňyrda ýer ýok. Hany şol soňky ada şo gutarýar. Ondan şo bilen aňyrsy okean. E, bärse mine Ýewropaň demirgazyk bölegi başlanýardy. Ana serediň daglara Magtymguly aýdýar, daglara bar daglara diýip. Ine bize mine daglara geldik. Bir günleýin hem iş bilen hem syýahat diýip aýdaýyn. Şuň ýaly. Diýjek bolýan zadym, bu gürrüňimizi dowam etdirsek, kärdeşler, ýurtdaşlar, biz indi ýa ýer ýüzünden ýitip gitmeli millet hökmünde we ýurt hökmünde ýa-da öz ýurdumyza eýelik etmeli. Ikiden biri başga çykalga ýok. Ol özümi özümizi aldap aý ine öz özünden gowy bolar, öz etmeli işimizi Hudaýa tabşyryp, näme edip, Allajan Hudaýjan diýip otursak, ine 32 ýylda ine ýeten derejämiz şol. Mundan aňyrsa o-da ýok. Taryhda ýitip giden milletler, döwletler gyt däl ýa az däl. Okasaňyz onam görersiňiz. Ýöne biz türkmenler bolup indi ýitmelimi ýa galmalymy diýen sorag bar. Galjak bolsak onda bilimizi berk guşap, şol sakyrtga ýaly biziň halkymyzyň endamyna ýapyşan bir haramzadalary ýok etmeli. Köki damary bilen öwrülip dagy duwary taryhda gaýtalanmaz ýaly derejede. Ýok bolmasa-da hawa bir-birimizden yzyndan ölüp gideris. Ýene aňry gitse 20 ýyldan soň Türkmenistan atly döwlet hem galmaýar, şony bilip goýaýyň. Sebäp şoňa barýar hemme zat. Sebäp daş-töwerekdäki döwletleriň ukusyny berenak türkmeniň topragynyň aşagyndaky 50 tr 52 trillionlyk dollarlyk baýlyk. Hawa, şunça baýlygy bar millet ana gidip ol 300 ýa 500 dollar üçin biriniň gapysynda talabançylyk edip ýör. Men ine şoňa gynanýan. Aý borda. Galan zady özüňiz çözüň ýurtdaşlar. Indi e, gaýratam bigaýratlygam siziň özüňize her biriňize bagly bolup dur. Bolýa onda ine e, görkezdim ine iň Ýewropaň iň bir demirgazyk bölegini ine bärde şol tundra diýilýän ýerde e, agaç magaç hiç zat ýok seretseňiz ine o taýda bu taýda ine suw suwuň gyrajygynda jaýlary ine şol taýda şo ýerli milletler ýaşaýar esasan ýerli diýýänim olar norweg hem däl olar emma e, dürli kiçi milletler bar ine bizde bar ine Ýakutystanda nämede beýlekide Çukça diýýär näme diýýär bular hem şuny şolar ýaly millet ana o taýda birje jaýy bardyr ine görseňiz ine şäm her ýerde bir zat ana o taý şular ýa dagynyk biziň şu hakyky çarwa türkmeniň durmuşy bulaňky ana görýäň bir gözüň dokunýar biziň ýaýlalarymyz bar gögala bolup duran gök ýaşyl ýöne bularda bir çigillem ýok galan zat bar hany sugunlar gezip ýör o taýda bu taýda agyp dönüp Bolýar ýurtdaşlar, wagtyňyzy kän almaýyn. Saglykda görüşeliň, sag oturyň hemmäňiz.